Vallahi biz geç kaldık. Aha. Hadi hayırlısı. Kulağını şu tayda düzük Başladı. gideriz. Esselamu Aleyküm aziz ildeşler. Selamu Aleyküm Aydın. Yine biz bugün Aydın bilen. Ova. Aydın. Ses geliyor mu? Ava geliyor. Aleyküm selam kemiğine. Vatandaşlar salam. Geç yaxşı. Bugün o kemiğine neme var adı gurrun etmeli. Bugün cemiyetin yok bolmağı var arada yani. Ya da yok Ha, olup barayan Türkmen cemiyeti var arada. Şunun yok olmağındaki. Yani asıl yok etme için bir sebep var. Sonra yok olmanı sezavar ediyen, devam eden bir sebepler oluyor. Oğlum birinci aydanıma cemiyetin daşından geliyor, ikincisi hem cemiyetin öz içinden gelen olmalı da. Ben şunun yağlı edip görüyen. Mesela daştan yok edecek olup bilirler, yani belli bir yere çelli. Yani düğüplü yok olmak için cemiyetin özünü dargama gerek de. Yine o tayda da benim fikrimce cemiyetin öz içindeki kuruluşlar yani. O, mesela neme vardı? Geçen Karabağ meselesi vardı Azerbaycan'ın. Şu anda Özbekistan'ın Sunuvat işgalleri. Ve bu tayda hazır koyup bilmedim. Benim için bir problemi varsa duruzup olmaya. Belki hazır arasında neme olsa açmamıza mümkün. Şu tayda hemmesi Azerbaycanların yani Azer dilindeki bir Qarabağ hakkındaki aydımını Özbekistan'ın sanatçılarının hem mesleğini koşulup aydıya ve kolluğunu veriyor da ya aydın şu neme mesela nahil neme diye neme görüyen şu tayda mesela bira Özbekistan ve eleksem Azerbaycan Özbekistan'ım alya Azerbaycan'a değişli bir aydımı şolara kolluğu yanında biz sizin diyen yağlı neme veriyorlar. O, görünüş yani görüntü diye ayrılıyor da Türkçe'de. Başlan. Şimdi şu Özbekistan'da ne diysem kem yankı sunut işgalleri şonluk oldu. Öz dörödücülük bir zatlar edgen olsalar demek. Şolarda neme var? Yankı fikirleri var. Fikirlenip bilme okuyu var demekten. Olam adamı men fikrimçe şu adam edgen zatdan biri de e, öz pikiri olmak, öz garayışı olmak her bir zada. Şol Azerbaycan olan şu golda vermenin sebebi mine Özbekler, Azeriler o yani köküne seretçen şu bir yerden geliyor. Yani şu köklükleri bir olan için şoň ýaly näme dileýindi. Şu günde dünýäde seredip görüň bir dünýäden aýry daşarda ýaşamak mümkin de. Hiç bir cemiyet hem ýaşap bilmeýär. Şoň üçin şol Azerbayjanda yankı başına bir iş düşen wagt Özbekistan tarapyndan gelýär. Özbekistanda olsa da Azerbayjan ertek gün şonu hukmany suratda ýyzyna gaýtaryp bilýär de. Olam ine şimdi şu wagtyn Türkmenistana seretkäs hiç ýyly ses çıkan nokta şu zatlara. Hiç ýyly ses çıkan nokta. Sumuga tam Türkmenistan'da şu sumuga tam ýoklugyny görkezýär. Ne Ama aslında hatta sunuvatom yok yani bir taraftan değil mi? Şu zat olmayan olsa. Var olsa da yok da. Sunuvat yok. Ol sunuvat işgäri diýip ol men pikirimçe şu men pikirimçe der ol hakykatdyr. Sunuvat işgärine eger bir zat diýip aýdyp olam sunuvat işgäri bolsa da sunuwatyň adamy bolsa da şu aýdylan zady ýerine ýetirýän bolsa ol adam sunuwatyň adamy däldir watandaşlar. Sebäbi sunuwatyň bir tarihyna seredip görende öz pikirleri üçin, öz ýazan bir goşgusy bolsun ýa-da ýankı çyzan suraty üçin öldürilen şoň ýaly nämeler bardy, adamlar boldy. Döredici adamlar var. O döredijilik adamlar boldy. Şolar öljegini bilse de şol öz edýän sunuwatyna näme galdylar da? Näme diýerler? Sadyk galdylar. Yine o hakyky sunuwat adamıdır vatandaşlar. O Türkmenistan'da şu wagt sunuwat işgär diýip
kime aýdyp biljek? Indi bolsa da gynansak da şu günkü günde oňaly adamlar ýok edilendir, türmelere baslandyr, hakyky sungat adamlary. Hiç bir näme ýok da. Ine halkyň kynçylygyny ýa-da bir ýanky şatlygyny bolsun. Şo zady dile getirip bilýän şol sungat adamlarydyr. Ve sungatyň taryhda bir ullakan yeri bardyr. Men oňa aýtdym, taryhymyz bizim jemgyýetiň nämesidir? Näme diýilýär? Pamiti, O näme? ýady. Ýady bolýar o. Ine sen şol bir döwletiň şo döredijiligi adamlaryny aýyrýan welin şol jemgyýetde pamiti bolmaýar, pamiti ýok bolýar. Ýa hiç zat ýadynda ýok. Ine 50 ýyl geçer weli şu günkü günümizden belkim hiç kim yazmasa, hiç kim şu zatlar ine ýanky goşky setirlerine dökülmese şu zatlar, bu zatlar hem ine Türkiýe gelip işlek gideniň hem hiç kim bilmezseň nesliň, hatda şu sen ýuwaş-ýuwaş türkmenligiň hem unutulup başlarda. Sebebi tarihte şuňa zat bardyr. Öz taryhymyza seredilende de ýa-da Ruslaň taryhy bolsun, islendik bir tarih edebiýat bilen bilelikde gelýändir. Edebiýatdan tarihdaky ýaşaýyşy näme dip bolýar? Ýene kitaplar okayan, mysal üçin haýsy literaturaň kitabyny okasaň, şol ýurdun şo wagtdaky döwrüne gidip bilýäň-de, bärden şo kellen şo tak gidýär. Şo adamlaryň düşünjesi, nädip ýaşanlaryny görüp bilýäň-de, şolaň eserlerinden, ýazyjylaryň. Indi sen gelýäňden häzirine biz jemgyýet diýäsde, jemgyýeti iň bir ziyan berýän zadam ýanky ine şu şahirleri ýok etmek ýa-da ine aýdym aýtýanlar bolsun şu döredijilik işçilerine olary ýok etmek diýmek sen şol jemgyýetiň ýadyny öçürýäň da, ýady bolan şol jemgyýetiň. Ol ören bir erwet zatdyr. Ýöne gynansak da watandaşlar bizem ýanky entek uzaklary görüp bilemizok ýa-da uzakdan seredip bilemizok da ýanky kartinka ve içinde olanımız için şu wagt aýtýarsa näme bolýar, hiç zat bolanok diýäsde. Ýöne aslında ine türkmen jemgyýetiniň iň bir nämeleriniň sebebi hem şol sungat nämeleriniň adamlarynyň ýok edilmegidir. Olar bolman sen ertirki gün ine şu günkü gün biz şol mahtum bolup Praga ýazyp gidipdir da kitaplarynda, goşkularynda aýdyp giden üçin biz şu günkü gün şo döwür hakynda şondan bir topar zatlary öwrenip bilýäs. Indi mahtum bolýaly şol wagtam yüzlerce, miňlerce döredijilik adamlar bolan bolsa, o wagt bir näçe bolupdy, yüzlerce, miňlerce bolan bolsa, belki şu wagt has bir baý bizim taryhymyz bolup bilerdi ýa-da bir öwrenmäne has köprek bir zat bolup bilerdi. Ve şo türkmen digine hem şo mahtumyň kitaplarynda da ýazýar. Beýleki şahirlarymyzyň kitaplarynda da, ýani goşkularynda da şolary ýazyp gidipdir. Hem mere şu türkmen ady geçýär-de. Ine ýöne şu günkü gün türkmen diýilen zat ýok. Arkadagym diýip ýanky nämeleri var, eserleri var. Aýdym bolsun, beýlekisi bolsun. Soň näme bar? Türkmen başı diýip bar. Şol oňaly zatlar ýazylandan soň bu zatlary neslimiz bizim okamala. Indi şo iň bir näme ýeridir şol da ine türkmeniň şol jemgyýet bolup ýitip gitmeniň mendäki gorkusam şol zatlar bolmansoň şol türkmen diýip ýazanoklar da indi arkada diýip ýazýarlar. Gurbanguly diýip ýazýarlar. Türkmen diýip ýazanok şo kitaby. O ýazýanlar hem döredijilik adamy däl. Döredijilik diýmek sungat diýen zadyň nämesi ýokdur. Surok godnosty ýokdur. Onu türkmençe näl bolýar bilemok. Ýöne bulan häzirki edýän işe eger surok godnosty bar bolsa, ol hem sungat däldir. O näl bolýar? Sen goşky ýazýan 10 ýyllyk ýa-da 5 ýyllyk goşky bol, oňaly zat barmy? O täsin aslında. Şonu ýazýan adamyň özüň birazjyk pikir etmeli. Men muny ine neslim üçin ýa-da 100 ýyldan soň, 1000 ýyldan soň aýdalda şo döwürlereçe gidip biljek bir zat bolmalymy diýip pikirem edip bilen nokta şonu edýän adamlar men şoňa da birazjyk bir haýran galýan da ol indi ýene näme diýseňiz hem şo goşky ýazyp bilýän adam şoňaly sözleri bir-biriniň ýanky nämesini kombinasiýasyny gurup bilýän adam diýmek birazjyk okapdyr. Ýöne näme üçin şo okan zatlaryndan bir netije çykarmandyr ýa-da bir öz düşünjesi, öz pikiri döremeýärmi, şu zatlary pikir edip bilmeýärmi şolar?
Ne sunuot nämemiz. Ondan sonra mine şu zatlarım halka täsir edýär, vatandaşlar. Bize de täsir edýär şu sunuot işgärleriniň edýän işleri we yine perde de yankı İstanbul'da ne oldu da şu Azerbaycanlılar bir miting geçirende biz hem bardyk, şoňa gatnaşdyk da. Hawa. Şoňa da bir topar ters tepkiler geldi. Näme üçin Azerbaycan, näme uruşa goldaw berýäňiz, uruş edýäli. Ol sen goňşyň, ine ýöne peýzat da şol eger biz şu goňşy döwletlere elbetde birinji nowatda biz özümizden başlamaly. Bir-birimize şu dowan-dowana Türkmene arkasında durup başlamaly. Soňondan soň goňşy näme geçer da ýöne ol bilem yok. Näle diýsem ki Özbegistandaky şu nämeleri çıkış edýär. Şoňam kommentariýalaryny vatandaşlar linkini goýarsa aşağıda nämeni goýup bilmesek. Şoňam kommentariýalaryny bir okap görüň. Özbegistanlılar näme diýär we bizde näli tapawutlar var. Şu zatlary görsek men fikrimce bir peýdaly bolarmy diýip pikir edýär. Indi meselem näme bar da ýene bir aýdylmaz zat var. Meselem Akış Saparow ýa-da ýaxşy şow diýilýär, iň köp görülýänlerini aýdýanda şolar bar diýip aýdars meselem sunuat işgär, döredijilik işlerini alyp barýar diýip ýöne şol adamlar ýanky başda aýdyşynýaly içinde näme bar bolsa içki dünýäsinde şonu daşarky dünýä geçirmek de bunun sunuat işgäriniň ýa-da döredijiliğiniň maksady. Ýöne bu adamlar nämeçindir bir nämäni gören oklar. Halkyň häzirki şu ýagdaýyna o çörek nowatlary, ýağ nowatlary, et nowatlary, o çörek nowatynda iza süýüş diýip gyýrýar hapa gepler bilen. Ýene şu zatlary görmeýän bolsa, ýani bolup duran zat aslında da bir tarapdan. Ýöne şonu yani bilmezliği mümkün değil onda. Hemme bilýär onu. Şol halkyň şu acisyny görmän, entegem o şadiýan dünýäniň nemesine berýän bolsa, awa garşy tarapa, dinleýijilerine ýa-da diktatorlaryna onda bu neme däldir ýani, sunuat däldir ýani ýa-da sunuat bolsa da içinde ol halka tarap bir neme ýok, ymtylma ýok. Demek bu adamlar gelecekte yeri bolman biler cemgiyetin içinde. Sebäbi cemgiyet hemişe öz ýanynda bolan o pamitiniň içine giren adamları nemeder, biler, tanar. Yine bu adam ýanky adatlaryny sanap geçen we sanaman geçen bir näçe şoňa meňzeş nemeler var. Bu adamlar nämeçin ýaşaýar, nämeçin döredijilik işini edýärler. O halkyň şol agyr ýagdaýyny görmän däl de, ýani görýärler de, görseler hem şonu berip bilen oklar garşy tarapa, halka. Ýine biz siziň ýanyňyzda diýip bilen oklar. O Özbegistanyň sanatçylary, sunuat işgärleri dengiziň aňyr tarapyndaky Azerbaýjana gollaw berýär. Ýöne öz ýanynda goňşusy olan, vatandaşy olan, ildeşi olan adamyň kynçylygyny görmeýär bu adamlar. Bizim Koşadyrnaw içindäki sanatçylarymız. O nähil bolýar bu? Eger olar jemgyýete bilmeýän bolsalar, gelecekki wagtlarda jemgyýet hem olar bilmez. Medim ýalňyş aýdýanmy? Yok, doğru olar şol jemgyýetiň içinden uzaklaşýar da özlerine. Onu şu wagt jemgyýet emeden ok. Sebäbi bizim jemgyýetimizde şu zat bar da, ýene ýönekä bir zat aýdyn. Men Türkmenistanda da indi şu virus çykandan bäri gidip bilemek, her şu nämelerde gidip gelýärdim da, ýanky bayramlar bolsun, ýene bir zat 10-15 günlük gidip gelýärdim ýylda. Sonda ýanky bir märekede men şu zady gördüm da, gelýär bir ýerde başlyk diýe da, başlyk bolup işleýärmiş. Onu töre geçirdiler. Awa şu märekeň eýesem şu ikellep salamlaşyp onu töre geçirýär. Ýanky şoňa hatda şoň saçagynda duran zatlar hem üýtgeşik beýleki nämelerden. Indi şo zady jemgyýetimiz bizim bir hili näme ýok.
bir içinden yani şu adamlar vardı. Men olara çürük adam diýende sebäbi korrupsiýa baş goşup gören adam, şoňaly näme edip gören adam, jemgyýet halkymyz şolar bilen salamlaşmalam däl. O näme sen oňaly hormat goýýan ol adam. Mawa. Ýöne şu zat tersine olan ýagdaýynda ýa-ni şu başlygyň öýünde bir zat bolup beýlekem şoň toýuna märekesine baran wagty şol adam ýa-ni başlyk diýen adam şoňa şol bir hormaty görkezmeýär. Hatta salamlaşmazam şoň bilen. Yine şoň ýaly halkymyzyň ýa-ni jemgyýetiň içinde bir bozukluk bar da meniň görýänlerim. Adamlar şonu aýdyp bilenok, sen kim aýdyp ýa-ni edip gören işiň owurlyk edip göre. Eger bizim jemgyýetimiz owurlary başyna terjih edýän bolsa, onda ol sonumuz ýakyn diýme anlady da. Inansak da. Mawa. Yo, menem ýanky nämäni? O ýanky adyny sanap geçen sunat işgärlerini şu aslında biz olary nemetmeli. Olardan ýok bolsa, şo manydan aýtjak bolýan. Yani eger yani ters neme var, aragatnaşyk var bu taýda. Yani sunat işgärleri diktatoryň köşk nemeleri bolupdyr yani. Oýunjaklary bolupdyr. Yo, olara indi şu diktatura yıkılsa şolan birem men bileme o Türkmenistan'da sunat işini devam edip bilerim. Edip bilmez sebebine hakyky sunat adamı gelen wagty olan eýem hiç kilin emmes kalmaz da olan ýanynda. Konkurritet bilmez diýip pikir edýän we jemgyýettem kabul etmez. O zatlary halk ören bir tiz ýagdaýda tiz wagtyň içinde yüzüne basyp bilýär de o zatlary. Yani gün doğan vakti yıldızlar ortadan yeter diyesin. Awa. Indi yankı neme aydıp geçen korrupsiya ya da owurluk meselesindeki nemende. Ve biz möwre esir vaktinden başlaptır da bu korrupsiya meselesi. Şu okullara pul verip salma ya da okudan çıkaracak olsalar açisleyen edip aýdýarlar, okudan çıkarılma. Şonda çıkarılmasın deyip o muallimlerine, beyleklerine para verip rektörlerine o şu taýlardan başlapdyr. Yani o ýakyn tarihte de däl aslında. Yani Türkmenistanyň garaşsyzlyk döwründen başlap däl. Şu soňky 80-nji ýyllarda bar bolan zatlarmış da. Ondan soň näme boldy? Para vermekde yarıştılar adamlar. Sen onu koy, menin işim et, al sana şu kadrını bilerin ya da sözler var ya, kadrını bilerin demek. Ben sana para vererim demek bu. O sen ne için onun kadrını bilýän yani. Hayran alaymalı. Bolýa o aňyrdaky şunu gal neme var? Başta sorap almadı karşıda duran, o iş edýän ya da arada duran. Siz yani biz hemmemiz yani şunu berdik ya, zordan verdik. Indem näme boldy? Şuňky gün soňky 5 ýylyň içinde olar zordan sorap alýan boldular. Zordan alýarlar indi. Bermeseň edemok diýip ýüzüňe aýdyp bilýärler. Doğru değil mi? Şol yine cemiyetimiziň näle diýsemkem vatandaşlar bizim cemiyetimiziň Türkmen cemiyetiniň hili diýeňde hili gönüden gönü bize baglydyr. Her birimize. Indi şu cemiyet şu zada doğru düşünmeli de ona şonu indi yankı düzeltmek için diýeňde ya da özgertmek için birinci nowatda edilmeli gerek iş özümüzden başlamalı. Yekece özüňe men pikirimçe oňaly kyn olmaz diýip pikir edýände. Yekece özüňe sözüň geçýändir. Özüňdäki şu ýalňyş zatlary düzeltmek. O ýalňyşyny görmek diýmege şu wagt kynam däl ýalňyşlaryny görmek. Sebäbi yine 30 ýyldan beri biz şu düşünjämiz bilen ýaşap geldik. 30 ýyldan beri. Indem ýagdaýymyza mine düşen ýagdaýymyza şul diýmek biz ýalňyş ýolda ýöräpdiriz. Ine şu ýoly üýtgetmeli. Her kim özü üçin. Ondan soň ýuwaş ulalyp başlaýar. Adam özüni özgördüp bilse, soň töwereginem özgördüp başlaýar da ýuwaş. Ine şeýitdirip
cemiyetimizi näme etmeli bolar? Yani özünü terbiyelen wagty uzun wagtda ýa-ni arassa we näme cemiyetler döreýärdi. Hakykatdanam näle diýsen kem şu wagtyna Ýewropan kýaly ýa-da şoň ýaly döwletlerin kýaly näme dörer. Soň ýene bir zat bardy, taryhdan näme diýdiňde Türkmenistan mysal üçin taryh meseretdiýäs, ýa-ni näme düşünjesi bardyr halkymyzyň içinde, tire parazlyk düşünjesi var. Olam näçe ine ýok diýsek hem käwagt şol tire parazlyk düşünjesi çykyp bilýärdi adamlarda. Vatandaşlar tire parazlyk taryhda galan zat. Şu gün eger tire parazlyk bar bolsa birleri şonu bolsun diýip şonu ýok zadam bar diýip dile getirýändir ýa-da şoň ýaly bir zat manipulasiýadan başga hiç zat şu gün. O manipulasiya ol tire taýpy. Ve şonu köp adam problema da diýip bilýärler. Ne Türkmenistanyň ýa-ni halkynyň azy bir bolmamagynyň sebäbi tire parazlykda, tirede diýip bilýär. Vatandaşlar oň ýaly zat ýok. Dünýäde müňlerçe misaly bar oň. Hatta dili başka bolsa da birleşip iş edip bilen adamlar var. Ya da yine siz Türkiye'ye gelýäňiz, Türkiye'de gapdaňyzda türkler vardır, kürtler vardır, lazlar vardır. Şolar bilen işleşip ýörsüňiz. Men bir topar ýa-ni türkmenlerden tanaýan şoň ýaly iş ýerinde gapdaňdakylaryň hiç haýsy ýa-ni türkmen däl, ýöne şolar bilen işleşip bilýär-de. Ulalaşyp, işleşip, ine diliňizden bir däl, ýurduňyzdan başga ýöne işläp bolýar. Diýmek, şo tire parazlyk ýa-da ýa-ni millet parazlyk diýen zat aslında ýok zat. Diňe kellede bolýar-da, psikologik bir adamlara näme edip bilýär, täsir edip bilýär. Ona men özüň islesen eder, istemesen näme üçin o bolsun sende şo zat. Ýa-da ine men gulluk eden döwrümde de şo taýda ýa-ni mardanam bar, daşozam bar, ahalam bar, çerjewem bar, şolaryň hemmesi garşy. Biz gulluk etdik-de hiç hili şo zady men 2 ýylyň dowamında bir sapar eşitmedim sen şu taýdan diýip. Yok ol aýdylýa, elbetde nerden diýilende ýaşaýan ýeriň aýdýan ýöne oň ýaly aýrymçylyk ýokda. Men şo zady gullukda şo zady hiç hili göremokda. Ýöne gynançam, ine daşary çykýan, Türkmenistandan çykan soň şo zady bir hili fark edip başladym da. Aýdyn şu taýda kommentariýalary okap geçeli edilýän temalara değişle ildeşler siz hem şu ýa-ni aýdylan zatlar barada öz pikirleriňiz hökmen suratda aýdyn. Bizim aýdýan zatlarymız ýa kem bolup biler ýa-da bizim aýdýan zatymyza meňzeş bolmaýan zatlar gören bolup bilersiňiz. Şonuň üçin hem barlyk şeklinde hem sizden hem bir zatlary öğreneli, aýdyn aýşýaly. Kulman diýen bir ildeşimiz ýazýar. Bizim halkymyz şahsy bir zat üçin batyr emma halk üçin, çağalaryň geleceği üçin hiç zat etmek isleýän oklar. Diňe ağaç başym, dinç gulum diýip gezýärler diýär. Yani ama men berde şu zady vatandaşymyz kim ýazan bolsa sağ bolsun. Şoňa indi men şu zady aýdaýynda menem edil şoň ýaly pikir edýärdim. Ve şo dogry zat, sen aýdýanyň hakykatdanam adamlar ýa-ni bir adam ýa-ni aýry-aýry sereden atyň şoň ýaly zat ýöne bizde de şu zat var, näme üçindir? Ine olar üýtkäsin, soň menem üýtkärin diýen düşünje bolýar-da. Biri öň gelmeli. Ondan soň ýani hemişe özüni ikinji nowbat alýar. Bizde şo zat var. Ol mende de vardı. Ýöne nälim bolsa men şo zady ýeňip bildim de men ine şu wagt aýdamok ine ýöne köý zat var dene soňky wagtda daşary ine ýa-ni plasmas zatlar, paketler daşaryzyň çok prirodany kirletdi da indi şo hakynda da men hiç kime seredemok. Şu wagt daşarda bir ýerde paket ýatan bolsa men şonu alýan o musur ýaşygyçyny alyp gidip zyňýan. Sebäbi bilýän men bir özüm üýtkedip bilemok. Ýöne men özüm üýtkedip bilýän ýöne köý zat. Bu zatlaryň ine şu ýan kaýdan gepinde de şu türkmen eger jemgyýet edýän bolsa biz hem şoň içinde bar diýip düşünmeli we diňe özüňden başlamaly we birinji bolmakda hiç kaçan gorkmaň vatandaşlar. Yo birinji bolmak bol zat. Ya da men bir özüm diýem, men üýtkedip bilmerim diýem pikir etmeň. O taýda üýtkedip bilip bilmemek däl. Mesele sen şonu etdiňmi, etmeýäňmi? Şonu özüňe bir jogapkärçilik, şoň borç ýaly bir näme başlasaň şo zada. Ondan bu zatlar ören tiz düzeler. Yani birinci olmak her bir zatda birinci ol
ikinci ol kim etmeye değil mi? Ne özüne cevap vermekten başlayadı. Birinci novatda cevapgerçiligim özüne cevap verdiyle yine şu zattan başlaya. Özümüze cevap verelim. Bolya ol etmeyen olsa sen bir sapar ait, iki sapar ait. Yöne ay olar eden ok, menem edemok deyip oturmak yanlış olur. Hemen şuna maydık geçeyin vatandaşlar. Kâbir komentaryalarda biz yanlış düşünüp bilýäs. Men de bolýaýyn okayan komentaryan ya da kemen aýdy men käbir zatlar birazcık yanlış ya da başga manada ve çoň ýaly sözlerim var. Başka manada düşünüp bolýa. Çoň ýaly ýagdaýda yanlış cevap bersek komentaryalarınıza hiç kilin emesi yoktur. İkinci sapar düzeldi şulen yazıp bilersiniz ona bakarınız gelmesin. Ya da duyduruş verip bilersiniz yine aydarsın şu zadı yanlış düşündün yanlış cevap verdin deyip onda hiç kilin eme yoktur. Indi gowy roman yazýan türkmen yazıcılar var. Olaryň kitabı çıkardylanok diýär Murat Rezzak ýyldaşymyz. Indi men muňa goşulamok Murat Rezzak ýyldaşymyz. Näme üçin diýende şu wagt kitabyň var bolsa eger men bir kitap döredip bilsem men şonu hökmen suratda daşarýar da çıkaryn. Şonu yazaryn. Şonam türkmen diasporasyna bererin. Dälmi? Yani bu taýda şunu aýdyp biler, türkmen diasporasy daşara çykdy, ýöne bir arada däl. Ya dargap gittiler de. Mesela bundan bir ýyl türkmen görse ýolda. Ýoluny ütkediýät ikisem. Şonuň üçin mümkin dälmiken diýense bu jemgyýet şahyr ýazyjy döredýän bir jemgyýet däl ýani içinden. Bar deyip bardır belki arasında 1 2 3 tane nemeden tip ne arasından kaçan diýinde bolup biler ýöne onun ýalak bir şahyr ýazyjy döredýän bir jemgyýetimiz hem ýok. O döredilen zat okuyan jemgyýetimiz hem ýok ýani. Şu wagtda çelli ýok diýen azyndan. Bundan soň nesip bolsa bolar. Men şonuň ýaly diýip jogap berýän. Owa вечный правитель ýyldaşymyz ýazy Akış sapar diýe pathalym diýe. Bundan öňki ters gelýärdi aslında da men şondan onuň adyny ýöret aýtdym. Bundan öňki Niyazowa gapyny depip çykyp bilýän adam diýip eşitdim. Soň näme bolan bolsa da näme beren bolsalar oňa ya da şoňa Niyazow isläni beren okdy. Soň pikirini ütkeden bolmaly. O Maria Delavite ýyldaşymyz ýazýar. Eger dünýäni ütkötmek isleýän bolsaň özüňden başla diýipdir. Ama ol eger şoň ýaly nämen dogry aýtýar şu sebäbi dünýä diýende de dünýä de şu adamlardan emele gelýärdi. Yani şu at yaşayan dünyamız, biz o Mars'ı dünya diyemiz o hiç kim olmadığı için. Owa Maria Delavite ýyldaşymyz ýeneden bir komentar ýazypdyr. Millet parazlyk, tire parazlyk diýen ideologiýany ilkinji bolup Niyazow öňe sürüp başlady diýär. Owa dogry. Yani Niyazow durmuşa geçirdi şonu. Aslında bu neme däl yani o neme döwründen bar Sowetlerin golasyndaky şol respublikalary tutmak üçin o respublikalaryň içine bir pitne ýa-da bir şolar uruşturup durýan dowamly bir neme sokmaly. Sen ondan soň arkaýyn olaryň nemesini alyp bilýän. Şu öndüren önümni iş güýjünden peýdalanyp bilýän diýen men kysgaça. Yok şol vatandaşlar şu meselede bizim özümüz birazcık geliştirmeli sebäbi Türkmenistanlyň şol iň bir näme ejizrak ýerem şo bolupdyr da. Şonu ulanypdylar ýene taryha seredin şol Ruslar gelen wagty Türkmenistana. Şonu ören näle diýsem ki özlerine gowy işe bir peýda berjek şeklinde ulanyp bilipdir da. Baştan başlap şo soňuna çeline ulanyp gelipdirler. Şol ýene bir sany şo tire parazlygy ulanypdyrlar. Hatta şu Göktepeň nämesinde de bar mı diýen şu düşünjeler şu Ruslarda şonu Owa Göktepeňi orslar şu orta atýar. Yani şol nämen ulan indi berde men size bir maslahat berjek zatym bar. Ýene psikologiyada out group in group diýip bir zat vardır. Owa
şoň türkmençesine näme Özünkiler bolýar? başkalar diýilen nemede ha? İngilizcesini men aýdaýyn, kommentariýada da ýazarsyn watandaşlara. Watandaşlar şo nämeni psihologiýanyň şo temasyny gyzyklanyň, okaň, o rus dilinde de tapyp bilersiňiz, türk dilinde de tapyp bilersiňiz. Köp zada öwrenersiňiz, köp zada düşünersiňiz şo taýda. Ýani men siziň o eýen siziň birazjyk karar berme nämeňiz hem güýçlendirýär da. Şol zada okasaňyz, şo temany okasaňyz, ol men bärde onu aýdyp düşündirip oturmaýyn, birazjyk uzyn zat, bir topar mysallar bilen düşündirýär kitaplarda. Ne şo out group, in group diýen bir näme bar, ne şonu okan şol zady bilmändigimiziň bir sebäbi diýende şu zatlaryň hemmesi. Sebäbi şonu gowy düşünen adamda ýa milletparazlyk ýaly bir ýa-da oňa hiç hil düşünje bolmaýar. Ayrımcılık diýen düşünje ortadan aýrylýar. O dur diktatör diýen ildeşimiz ýazýar. Bugün bir tanışım bilen tartıştım diye. Biz sesimizi çıkaranımız için diktatör yolları yapanmış diye onun nemesine göre. Yani ben bunda bir yanlış bir zat göremok. Yani sesini çıkarmak mı yanlış? Bolmalı değil mi? Yani çıkarmalı değil mi? O demek diktatör halktan korkuyan eken de öňden bäri. Menden bir sany näme okaýyn kommentariýa. Murat Rezzak vatandaşımız yazıptır. Sunugat değilse aydımçıları göz önüne getirmen diye. Vatandaşlar men sunugat deyip dörüdücülüğün hemmesini aýdýan, şahirem, goşku yazan, surat çizýän, aydym aýdýan, saz yazýan, saz çalýan hemmesi şolaň sunugat deyip pikir edýän mene. Ya dälmi olar sunugat? Ya da ine näme bar ine näme diýile zergerçilik mi näme diýile şoňa? Zergerçilik olmalı ya. Zerger taraş mı näme? Şolaram sunugat küýje ýasýan. Şu zatlaryň hemmesine men şola umumy aýdýan da sunugat diýip aýdýan zadym şol aýdymçan şoň içinde. Men düşünýänim ýalňyş bolup biler indi sunugat diýende. Bilemok. O hemmesini gurşap alýar. Hemmesini göz öňünde tutup aýdýanda men Türkmenistanda hemmesem gerek zat vatandaşlar. Cemiyetimiz üçin. Sana sunugat deyip aýdýas aslında ol sanat, Arapça bir söz bolmaly. Indi Gyzyl diýen bir ildeşimiz ýazýar. Türkmen halky gaty ýyzda ösmäge mümkinçilik berenok diýär. Yani ösmäge mümkinçilik berenok ýöne bu hemme milletlerde bolup geçen zat da ösmäge mümkinçilik bermeýärler. Meselem Ýewropa seretseňiz Hristiýanlygyň garanky asyrlar diýip geçilýär da yani näme diýilýär? Oňa serkawlar döwri. Şo taýda näme boldy? Serkawlarda hem siýasy güç hem padşahyň elinde tutýarlar, hem o jemgyýet üçin nämäni gerek, nämäni gerekdärligine karar berýärdi-de. O şo ýagdaýdan çykyp bildiler yani. Biz näme üçin çykamyzok? Yani mesele şo taýda. Eziz ildeşler, yani şu arada yani öz aramızda pikirlenip demesek, yani bir näçe sebäbi bardyr ýöne hökmen suratda dile getirilmeli yani sebäplerini ýalňyş bilýän bolsagam. Veçin правительliğe doğru diýen aýdym Türkmenistanda tireparazlyk kän meşhur diýär. Ya tireparazlyk aýdym ýanky aýtjak bolýan aslında tireparazlyk ýok diýdi. Yani şunun ýaly şekilde bar diýdi. Men ýalňyş düşünmedik bolsam, velayatlaryň arasynda bar şu wagt. O adamlarda şol düşünje galypdyr aslında içkili strukturamyza şoňa deň tire type İngilizcesi tribe değilmiş o. Tribe değil ya. O yattan çıkıldı. Mesela ben hazır haýsy tire bilen type bilen şu hazırki ýaşaýan ýerime geldim. Men bilem ok, menden ullary bilen ok. Yok, o zatları vatandaşlar näme etmeli değil de şonu bir problem etmeli değil biz özümüze. Elimizdeki bar zatı men ýöne bir zat aýdaýyn. Näme-de şuň ýaly zat vardır. Management dünyasında elindeki yankı özün
bir kemçiliklerini ve güçlü taraplarını öğrenilýär ve sen şu kemçiliklerini nädip ulanyp biljeğin managementin iň bir ince nämeleriniň biridir. O bizde yine Türkmende iň esasy soňam türkmeni ýalňyşdyrýan ýa-da biziň şu halkymyzy, jemgyýetimizi ýalňyşdyrýan ýerleri bar da yine türkmen güýçli, türkmen ýene näme, yine türkmen şuňal oňal diýip bir dogrular aýdylan nokta aslında hemişe. Şeýtdirýärlerden ol ören erwet zatdyr. Ýani menmenlik diýen zat ören erwet zatdyr. Ol sen kemçiligiň bolup biler bir zat. Ýöne onu gizlememem gerek däl ýa-da ondan bir çekinmegem gerek däl. Şol kemçiligiňem ulanyp bolýar, men aýtjak bolan zatym. Ine bizde şu zatlar bar da taryha seret diýe ine beýleki döwletlerine görüşdi diýe de ýyllar boýunça şu uruşlar boldy, ýeneler boldy. Türkmeniň hem taryhyna seretden şol uruşlardan geçdi türkmen. Ýöne näme üçin hiç kim ine Singapuryň nämesini alyp görenokda? Siň taryhyny. Watandaşlar Singapury wapşe goran wagty ýanky korona diýen. Angliýa şu wagt korona dolandyrýardy da şu ýerleri. Padşahy. Şu Angliýa padşahyna değişdi olan yer şu taýy. Singapury guran adamyň özem şu ýanky Angliýanyň bir nämesi iş adamy gurýar Singapury. O taýda döwlet diýen zat absolut ýok. Soňky bir 40-50 ýylda näme etdi da döwlet statusuna geldi ve şu taýy yerli halkam ýok hiç kili. Ýöne şolar şu taýda şol işi edip bilipdirler, bejerip bilipdirler şu zady. Onu näme üçin şu Türkmenistan şonu edip bilmesin, şolaň eden zadyny. Yani bu edilmeli işte biz tarihi elbette tarihi seretmeli, tarihten öğrenmeli. Ýöne iň esasy zat, iň hakyky zat vatandaşlar şu günüň dörsen. Şu günüň hem tarihiňdir hem geljegiňdir. Sebäbi şu günkü eden işleriň ertir sana miwe berýär, işleseň. İşlemesen ağaç oturursun ertir. Bu bir hakykatdyr, şoňa bir düşünmemiz gerek da bizim. Ya sen şu günkü eden zadyň hem tarih bolýandyr. 2 gün geçen weli näme tarihte galdy şu. Şoň üçin dogry tarihim bolsun ýa-da bir ýanky bir oňa tarihim bolsun diýen bolsaňam sen ýene şoň aladasyny şu gün etmeli bolýan, gowy geljem bolsun diýen bolsaňam şu gün şoň aladasyny etmeli bolýan. Ine bu bizim halkymyzda soňam garaşmak diýen ýaly bir näme bar da, garaşsaň düzelýärmiş, garaşaly, birazjyk çydaly diýäsde. Ýalňyş zat. O çıdamak diýilen zat düýünden Çıdamak sen ine aýdyp otyna ertir ki sen miwe ýek bolsaň şu gün bir zat etmeli. Sen şu gün hiç zat etmesen garaşsaň ol miwe çykmaýa, döremeýä bir ýerden. O elbette çykyp biler, onda näme seredip görüň. Astronomiýany biraz gyzyklanyň ine gün näçe milliard ýylda döredi, yer näçe milliard ýylda döredi. Onda milliard ýyl garaşmaly bolars. Vatandaşlar wagtyňyz bolsa baş üstüne garaşyň. Ýani adam ören gyýyska wagt ýaşaýandyr. 2 gün ýaşaýanda 2 gün. Indi näme de aýdan da ine özüňiz hem seredip görüň. Men emine 2 ýyldan 30 ýaşymda bolýar. Men ine arkama seretden düýün men ılgap ýörtüm de çağatym o. Ime deklap ýörtüm. Şoň ýaly bir wagt tiz geçýärde. Onam şu täze ýylda gözüňme geldi da men şu kiçi wagtdaky ýanky näle diýsem kem Türkmenistanda şu Kakanba, Ejembayna öýüň içinde öýü bezep ýanky ýolky näme edip şol döwür ýadyma düşdi we düýün bolan ýaly şo. Ýöne aradan eýem 15 ýyl geçipdir, 16 ýyl geçipdir de. Ine şu taýdan birki nämeni okap geçeli. Soň bir gyzykly bir näme bar, komentary bar, şoňa näme etjek, üstünde durmakçy. Awa kulman ýazýar, adamlar haçan da beýleki ýurtlar ýaly watanyny söýüp, şoň üçin jan bermäge taýar bolanda diktatura aýrylýar diýe. Skopkaň içinde öz-özünden aýrylýar diýen manyda ýazan bolmaly. Iň bolmanda Türkiýedäki ýaly her kim watanyny söýse, başga ýurtda gul ýa-da hammal bolup gezmäň diýe. Hammal aýag asty ýa-da şunu ýa gara işler edýän näme bolmaly. Ýene meniň üstüne durjak bolýan näme Muhammed Togrul Bey ýyldaşmyz ýazýar. Ýok. Nerede tam? Kemine sen olary nerden okaýan? Men berde komentarya Men okajak diýip tapyp bilemokda. Ya başga ýere seretýän men.
Yok, men olar yok oradan okuyan. Ben hazır He, yanlış demettim. Yeri ütkeptir. Ha, doğru, doğrumuş. Vatan havarlarını gördünüz mü diye Gurbanulu bir topar adamı işten ayırdı diye. Indi men bu tayda vatan havarları ile neme işim yok. Gurbanulu ile neme işim yok. Yani şu tayda ayrılan adamlar var arada. Şu işten ayrılmak. Eee indi neme var ya şu diktaturada o diktatör ayrılsa düzelya deyilen mesele de. Yıllardan beri o minister işinden ayrılıp başkası geliyor. Yani her yıl, her 2 yılda ütkeye de bular. Her bir neme vezipenin nemesi. Yöne ünüs veriyen olsanız şol düzelmeye yani. Başka yeri gelse de mesela şehrin bir hakimliğinin hakimi vezifesinden ayrılıp başkası geliyor. Yine de şol önkü aday. Yine de şu şehir düzelen ok. Yine adamlar şu öz mümkünçilikler bilen yaşaya. Onda biz bu tayda näme diýmeli bolýas? Diýmek adam üýtgemeği bilen düzelmeýär. Bu problema sistemada. O sistema ne näme keminde? o? Sistema näme? Ha, sistema Onu diýenim ine ýürütýän şu häzirki Türkmenistanyň guruluşy başyndan köşkden başlap häkimliklere çelli. Bütün nemeler yani hökümet diýip aýdylýar da bizde hökümet däl aslında döwlete değişli bolan bütün puğdaklar o şol bir nemedir yani bir sisteması vardır. Bozuktur şol aslında. O adam üýtgemeği bilen düzelýän däldir o sistema. O sistemany doğrulamalı. Mesela biz hazır Aydın bilen ikimizi goýberseler o sistemany başyndan soňuna çelli düzeltmäne bir pikirimiz var. Belki onu düzeltben bileriz. Yani iki adam aýdýan yani. Bizim ýaly bir näçe adam bir ara gelse o iň aňsady yani şu asa taýýar tejribe edilen ve teknologiýanyň ösen bir asrynda ýaşaýas şu an. Doğru dälmi? Yine yeniden bu şu neme var da aýtjak da adamyň üýtgemeği bilen düzelýän däldir diýip ýa-da Ýewropa seresek bir adamyň üýtgemeği bilen sistemasy bozulýan däldir. Yani mesela Avustriýada 22 ýaşynda premier minister gelýär başyna. 22 ýaşynda. Entek ýaňy üniversitede gutaran ýaş bolýar. Ýa-da ýaňy gutarjak ýyllar bolýar. Ne pikir edersiniz 22 ýaşyndaky bir adamy Awstriýalyk Ýewropanyň o hem federal nemäni dolandırmak bir neme gaty kyndyr yani başynda durmak. Ulu adam gelýär, premier minister bolýar. Adamam diýmeýin, oğlan gelýär, oğlanjyk gelýär. Premier minister bolýar we bozulmaýar sistema. Öňküsinden hem gowy bolýar. Yani aýtjak bolşum ildeşler diktator aýranyňyz bilenem Türkmenistan düzelýän däldir. Haçan da biz onun yerine gowy sistema gurýan çaq. Başka şekilde ol adam iyi ver başkasını getir, onu kov, yine birini getir. O Kırgızların kıyalak bolar. Her 2 yıldan 3 yıldan prezidenti ağaçtırarsız. Türkmenistan olup. Şonun için bize gerekli zat, edilmeli zat, gowy sisteme kurmak. Öz özüne näme timarlayan diýip aýdaýyn men. şol vatandaşlar berde şu sistema näle diýsemkem döwleti dolandırmalı, döwleti näme etmeli zat şol sistemadyr, adam däldir. Öňem aýtdym, adam faktoryny aradan aýyrmasaň şo taýda hiç zat düzelýän däldir. Adam faktory bilen dolandyrylýan bir döwletlerde hiç zat düzelýän däldir. Şol sistema dolandırmalı döwleti. O sistemanam adam bilen birleştirilýär da şol sistemany özem işlep bilen o sistemada bir näme gerek de işletmek için adam gerek. Şol sistemany adam bilen birleştirilýär. Olam akıllı sistema diýilýär da. Şeýle adamyň akly bilen birleşen üçin. Ýöne bärdeki sistema ýaňky akıllı kontrolyň altynda tutup bilýär. Ne şoň ýaly sistema gurmaly bolýar.
bir adamın ağzından çıkanını aytmak demek o en yanlış bir zattır vatandaşlar. Siz bir toyu soğumak için bir adamın ağzına seyredip bilmeyen toyu soğuyacak olsana biri şon yankı neme naharına seyreder, biri suğuna, biri çayına şon galı bir iş paylaşılıyor da bir toyu neçe adam var 400-500 adamı soğumak için. Sen o tutuş devlete bir adamı ağzına seyredecek olsan şotak Einstein getirip koyar, şu başarıp bilmeye mümkün değil o zat. Hı hı. Yine sistema diyen zat tutuş devletin hem yerine yayıran bir sistema yankı ve şu adamlar hem kontrol altında tutup bilyen sistema olmalı. Hı hı. Türkmenistan'da şu an şu sistema yok. O sisteması yanlış çüren diyesten şu sistema diyen zat yok. O tayda bir adam ayt ya şonun yerine getirilýär. Ama sistema o çüremek için bir sistema bolmaly gerek. Yani sapara adam aýdýar, biz şol toprak reformasyny geçiren olsak, halkımız bu ýagdaýa düşmezdi diýip. Yani o taýdan çıkarılacak zat, yani toprak reforması değil de devletin gurulmanlygy da, yani sistemanyň gurulmanlygy. Yok zat çürep bilmeýär, dogry aýdýan. Benim berde bir komentarya gözüm çarptı. Tariha seredip görseňiz nerede diye bir devletin devlet tezelden kuruluşu bar olsa şol yerde bir lider vardır diye. Bize şol ýaly lider bir adam gerek diýip düşünýän. Leonardo DiCaprio. Hı hı. Yine häzir şol adam faktoryny aýyrmaly diýäs. Lider olan ýerinde ýene adam faktory bolýar vatandaşlar. Hı hı. Ol lider bilen ýurdu düzeltmek diýmek bizim şansymız müňde bir şansymız bolýar diýmek. Yani neme var aydın, yani şu taýda müňde birem däl. Şu wagt neme var ya, her bir türkmeniň ýüreginde Kicicik Niýazow vardır diýe. Sapara aýdypdy buna. Ekranda aýtdym, aýdanok bilemok. Yani maňa şahsen aýtdy. Yani biz bu adamlara inanyp, yani lider edip neme edip bilersmi? Täze Türkmenistan gurup bilersmi? Men neme inanmaýan. Yok vatandaşlar soňam tarihte bolan nemelerde keminene şu lider olan yerlerinin hemmesinde de bir wayenli bir iş vardır. Ha. Liderlerin köpüsen wayenlidir. Yani harbydyr. Ve şu taýda bir konflikt vardır. Yani yaralı bir konfliktin içinde lider bilen devlet kurulýar da. Yani biz şu wagt yine näçe wagtdan beri nämen gaýtalyýas? Häzir 21-nji asyr. Elimize yara alan günü biz şol zady eýem utulduk diýmek. Yeňiş bolup bilmeýär vatandaşlar. Sen eline yara alan günüň şol diýri gal öl tapawdy ýok, sen yeňişe gazanyp bilmeýär. Sen yeňildin diýmek. Şoň üçin şu günkü günde hatda ýene watanym üçin janym bererim diýen düşünje de tarihte galdy vatandaşlar. Janyňyzy bermäň. Aklyňyz olanyň yeter şo watan üçin. Watan üçin aklymyzy berin. Janyňyz däl, aklyňyz yeter watan üçin. 21-nji asyry men aýtýan şu tariha seredip tarihte edilen zady etjek bolsaň biz onda ösüş nirde? Ösüşimiz nirde onda? O näme üçin biz şu gün internet ulanmaly däl, tegem şu gylyja ýapyşmaly. Näme üçin? Näme üçin elimizde bar olan zatlara ulanmaly däl, değerlendirmeli däl. Olara elbette tarihine gowy bir reklama ýasapdyrlar da, ýani tarih diýen zat o maşynyň zadnywidi ýaly bir nämedir diýe arada bir seredip ýöne öňe seretmeli diýe. Öňdäki zady seredip hereket etmeli. Ýöne arada şu zadnywidi seredip goýýar da göz sekundda bir arada bir minutda 1 sekundyny şoňasy berýär da. Bizim hem tarihine şoň ýaly bir zatlar bolmaly. Tariha seretmeli, öwrenmeli, ýatda saklamaly, sapak almaly ýeri bolsa sapak almaly. Ýöne bizim etjek hereketlerimiz döwre laýyk bolmaly vatandaşlar. Ol liderlik meselesinde şahsy men düşünjeme şoň ýaly. Indi näçe menem ýalňyşyp bilerin lider meselesinde. Ýöne men şu güne çelin şu liderleriň nämesinden soň hemmesinde bolmady o. Liderler hem käbir ýerde liderler boldy. Ýöne lider diýende bizim halkymyzdaky bir näme var. Lider diýse şoň aýdany edilmeli diýip pikir edýär. O liderin özü avtomatikki bizim halkımızda ýa diktator diýmek. Ya da şoň sinonimi bizim halkımız üçin vatandaşlar. Onu barlak göreýäňine ýöne zat başlyk Türkmenistanda başlyk aýtdy diýe göne ýerine ýetirýändir iş şonu. Edil robot ýaly.
işçinin düşüncesi olup bilmeye başlığın yanında. O başlığım o yukarıdan minister bir zat deyse gön yerine getiriyor. Yine şol zat bizim eyyem düşüncemize, aklımıza singipdir şu zat. Şonu ayırmak için şu Türkmene liderlik nemesi biraz ters geliyor deyip fikir ediyen. Men pikirimçe şu yurdu düzeltmek hakkında da şu lideri olandan yine türlü yerden adamlar koşulup şu yine akıllı adamlar olsa, düşünceli adamlar şolar bir ara gelip yine şunu al etsek halka maslahatlar verip halka o adamları ağızda serede oturmak gerek değil. Yanlış yerinde yine yanlış deyip ya da öz düşüncenizi aydıp bilmeli. Ona olar eğer bir adam sen ona yanlış ya da onun düşüncesine karşı gelen attın sana bir zat diyecek olsa on yalı adam on yerde yani o adama akıllı adam deyip olmuyor. Hava. Yani yurdu bilelikte kursak vatandaşlar şu tayda hemmemizin hak hukukumuz den olur. Yok eğer biri gelip kurup verdi ya bir topor çıkıp kurdu yurdu deyip on yalı edilse onları özünü şu tayda ayrı nemedik başlarlar. Vaktin geçmeyle yine diktatura izne kaydıp geliyor içeri gitmiyor. Maria Delavite ildeşimiz yazıyor. Hazır Avusturya'nın primer ministri diye 32 yaşında diye ildeşimiz internetten girip görüp duruyor onu. O ikinci gezek saylandı. Şu an ikinci nemesinde o bitip geliyor. Sonuna gelverdi ikincinin. 10 yıl olandır. Birinci saylanan vaktini aytdım ben onun. Ova cool man ildeşimiz yazıyor. Sistemanı döretmek için diktaturanı ayırmalı. İnsaplı halk için biri gelip devletimizin ösmesi için bir zatlar etsek halk olup halkımızın düşüncesine ne edip öğüt biliriz diye. Ben şu tayda neme Oturaçelli yazan nemeni doğru göremek, sistemanı döretmek için diktaturanı ayırmalı diye. Benim şunun yal bir düşüncem var. O diktaturanı ayırmak için birinci sistemanı kurmalı. Şu an neme ayıp geçecek. Kur'an olayını ayırmak en ansat işlerin birisi. Şu nemede de davanın içinde en ansat işi. Yani ayırandan sonra şu an ne edecek mesela? Halkın 90%'inde hüner yok. Bu halk devam etmeli yani. Yine şu halkı 90% hünersiz halkı yurdun iktisadi nemesine koşmak için şoları yaşatmak için yani yaşatmak diyende yani diğer manisinde aydamak yani o demokrasiya sistemasının içinde yaşatmak için bir sisteme kurulmalı. O sen ayırdın geldin girdin o gelen nemem liderimiz hem yani bir ildeşimizin lideri gerek diyen nemesinde o liderim çörek tap berip bilmez o 90% hünersiz iş neme halka. Öňe diktaturadan korkup sesini çıkarıp bilen nokta yani savur kasesi giyinişti. Indi şu an diktatura da yok. Yıktınız diktaturana. Ayırdınız. Onların savur kasesi hem daralıyadı o halkın. Sonra siz o halkı yerinde tutup bilecek mi yani? Şu soru ver yani. Şunun için birinci kulmen ildeşimiz sistemanı kurmanka diktaturan ayırmalı değil de diktaturan ayırmanka bir sisteman tayar olmalı. Doğru değil mi yani mesela? Yok indi kemine verdi Türkmenistan'da şunu zat var da köp zadı şol diktatörden ondan sonra şu diktatura sistemasından görüyorlar. Yöne vatandaşlar hiç kaçan bir devletin başı boş kalıp bilyen değildir. Şu gün mümkün değil o zat. Şu boş kalmamak için önünden bir elinde yankı sistema olar. Yine vatlayın hükümet şon gurrunu nem için ediliyor bir. Şon yalı bir sistemanı kurarsun, tayyar sisteman olur. Son şol sistemanı sen Türkmenistan'a ornaştırıp başlayan günün diktatör kaçıp gider. Yani özünden yok kolya diyecek olan şu diktatura sisteması. Şonu ayırmak için alternatif bir zat hödürlep bilýäňiz mi? Yine hemme aýdýa da yine diktatörü ayırmalı, diktaturanı ayırmalı. Böyle ayırmalı. Onda şon yerine näme olmalı? Yine en esası soralım biri. Elbette konstitusiýa diýersiňiz ýankı
hökümetin 3 şahkası diyersiniz, yine näme şu zat bolmaly, parlament bolmaly, yine näme bolmaly diyersiniz da hawa bolmaly şu zatlar. Ýöne men şu zat aýdaýyn. Türkmenistanda şu günkü parlament var, şu günkü şu kaziýetem bar, ýa-ni näme de var. Prezident aparaty da var. Ýöne işlenok vatandaşlar. Ine şu zatlar hakynda kelle döwmeli-de. Şoňa alternatywine şu diktaturany aýyran soň şoňa näme hödürläp biljeksiz? Biz näme hödürläp biljek şoňa? Iň esas sorawam şu soraw bolmaly diýip pikir edýän men. Yok, mesela bizim Aydın bilen bir näçe nememiz var. Görünüşümüz var yani şu diktatoran yerine gelip bilecek. Hatta üstünde işlenip durulan. Ya on görünüşleri bardan indi şoňa vatandaşlara da näme etmegi üçin aýdýan da özleriňizden pikirlenip görüň şu zatlary. Näde edip bolýar şonu? Ol ine keminen aýdysyaly diktaturany aýyrmak oňaly bir kyn näme däl we şonu kynlaşdyrýan adam elimizde bir şol taýýar bir nämemiziň bolmandygy üçin. Şoňa şoň yerini alyp biljek bir strukturamyzyň bolmandygy üçin kyn. Bana Aydın şu günküne aýtma diye şu günkü näme olar? Onu düşünmedim. Ayjahan Bulut. Ayjahan Bulut. Aymrat beýle diýme. Ha, ýokarda Aymrat diýen bir ildeşimiz var, şoňa jogap beren bolmaly. Öz aralarynda ýazyşýarlar da. Ha, ine şu taýda Murat Razak ildeşimiz ýadyma düşürdi. Her gezek aýtjak bolýan. Dünya Türkmen Yaş Alımlar Cemiyeti barmış diye. Şu arada bilýäňiz mi diye. Bu arada bilýän bu Turkmen American Scholars Association diýen bir gurama var. Ve bu yıllardan bäri var. Ýöne gynansak da bu adamlaryň görýän nemesi izarlayan adamlar gata az. Ya da bu özleri ve şu tanışları görýän bolmaly. Menem görýän arasında. Gatygo nemeler geçirýärler, sempoziumlar geçirýärler hatta. Seminerler hem de sempozium geçirýärler. Hökman suratda şonu görüň, izarlan ve şu taýdaky nemeler hem oýandyrmaly, eger oýanmadyk bolsalar. Gatygo zatlar. Olaram indi ýa-ni ingliz dilinde gürleşýärler de. İngiliz dilinde gürleşýärler. Çok probleması var sebäbi olan nämesinde vatandaşlar olara da düşünüp bolýar da. Olaryň käbir o taýda ulanjak sözleri, ýa-ni olar köprek şu bilimsel nämelerde çykyş edýärler de. Olan şu ulanjak sözleri bizim türkmençede belki ýok bolup biler. Şoň üçin ingilisçe olara aňsat gelýän olan üçin. Doğru, gepleşmek mecburiyetinde galýarlar da. Ýene biz hem okadyk uniwersitet, ýene köp bilýän sözlerimizin türkmençesini bilemiz oksa yok da tapıp bilemiz. Biz hem Aydın bilen ekrana aňyrsynda köp nemelere aklımıza helme İngilizcesi çıkıp gidiver ýazyň. Mesela yok yani ulanışda. Bizim günlük ya da akademik nememizde yok, literaturumuzda. Şolaň izleýicisiniň az bolmagy sebäbi şu dil nämesem bolup biler da. Türkmençe goýsalar belki. Ýöne şonda da gata az ya 300-500 adam bilýärmiken İngilizce okuwçylardan. Yani İngilizce diýilen zat atwyr kyn zat däl. Yaş wagtyndan iň azyndan Türkmenistanda harflary öğrenip çykýan şo taýdan. Ayjahan Bulut halky häzirki däl de geljekki parlamentde taýýarlamaly diýip ýazypdyr da. Awa şu günkü däl bugünküni aýtma diýen ýeriniň nämesi şol eken. Awa geljekki parlamentde taýýarlamaly. Indi parlamentimiziň hem işläp bilmek üçin vatandaşlar şu parlamentin içindäki deputatlar özleriniň hak hukugyny bilmeli de. Yani hakyky nämesini bilmeli. Şu ataklar hak hukugyny bilen okey. Olsa şu parlament prezidentin güýçli aslında. Parlament prezident aparatından güýçli. Parlament prezidente veto edip bilýär. Yani şol kanunda da var. Bizim yani kanun diýen baş kanunumuzda. Näme konstitusiýamızda başlan. Konstitusiýamızda bar şo zat. Yani şu konstitusiýa esasında parlament istese şu prezidenti atstavka uradyp bilýär. Ýöne
Berde de yine yankı birazcık içindeki adamların yine gelecekteki şu parlamentde işleyecek adamların çoğun saylavları hakkında da birazcık nem etmeli olur da. İş geçirmeli olur. Näli saylaw olacak? Kimler gelip bilecek o tayak sebebi? Şunki ala adamlar gelse yine bize hiç gelin nämesi yok. Hiç sadol yok diyen o dine kağız yüzünde balanı bile nämesi yok. Kanun dime kağız yüzünde değil de halkın nemesinde de olmalı, anında da olmalı hükmen suratda. Awo. Yine şu tayda iki tane nemeni koşup okacak bolup görünse ikisi birbirine neme. Kul meni iyileşimiz ise daşarı yurtta bilim alanların hüneri yani hüneri başta şu sistemanı öğretmek için yeter mi ki diyen diye. Yani hazırki bar olan yaş bilimli adamların diye hüneri yeterli olur mu kendi? Elbette yeterli olur yani. O artıyor ama esası halkımız cüvüsünü değil de halkımız için bir zatlar etse qoğu olur deyip fikir ediyen diye. Ama özünü değil de daşta öğrendiklerdi. Indi stepnosi tok denildeşimizem şoňa neme diýdi? O bizden özümüz barada değil de hemme adam qoğu yaşamalı deyip fikir etmeli. Her bir adama nähil kömek edip bolarka deyip fikir etmeli. Ve esas ak yürekli işlemeli. Nirede işlesen de şonda düzeler diye. Nirede işlesen hem ak yürekli olmalı diye. Ova dine özünü del daşta öğrendeki adamlara fikir etmeli diye. Ondan sonra düzeler diye. Yani kul men ildeşimizin beriyen teklifine doğru geliyor ikisi düşüncesi. Ya indi neme vardı adamlar başka adamlar fikir edip yine bu adamlar aç deyip bilmeli özünü varında olsa da. Hatta mesela ösen yurtlarda ne oldu? Adamları geçip hayvanların nemesine geçtiler yani. Şu köçelerde yaşayan hayvanlara hak hukuk öğrettiler. Aslında hayvanlarda hak olyan değildir. Hak talap edilen ýagdaýynda orta çykýan bir barlyktır yani. İki tarap neme bolýardy? İki taraplı yani güçlerin arasındaky deňlik bolýar. O orta çıkan bir näme diýilýär? Anlaşma, sözleşme ýalyk bir zat. Türkmenistan'da yine bize hak hukuk koymadı diyese aslında hak hukuk talap bolmadık yerde hak hukuk bolyan değildir vatandaşlar. Talap yok olsa o tayda hak hukuk näli olsun o. Sen adam bol, hayvan bol, tapawdy yok. Sirkte tans edýän möjek yoktur. Sebäbi ol tans ettirip bilen ok. Bu işte değildir esas mesele. Pil möjekden näçese yüzesse güýçlü zatda. Ýöne pili ýanky sirklarda tans etdirýärler. Möjeği tans ettirecek olup görsüller ettirip bilýärmi? Yok, berde esas zat güýç değil. Esas zat sen talap edip bilmen. Ýanky sen özüňdäki näme diýerler ona? Duruşum diye. Şahsiyetini gorap bilmek, şoňa garşy öz prirodany gorap bilmek esas mesele. Güýçde değil, ine köp adam şo güýjem ýalňyş näme diýerler-de o. Şoňa gal näme etmeli-de, talap etmäni başarmaly biz. Tasa deyip gysgalylan ady Tasa Murat Rezak ildeşimiz ýazýar. Ol siýasata goşulanok diýär. Menim pikirimçe bu siýasat dälmi kendi yani? Yok, siýasat diýmem vatandaşlar, siýasat bolýar siýasata goşulanok. Indi siýasat diýende näme düşünýäňiz? Siýasat halkyň her bir adamyň ýanky borçudur öz ýaşaýan ýerini düzeltmek, ýaşaýan ýerini özgertmek. Ya başga bir niýetimiz barmy bizim? Yine bolýar onda biz siýasata goşulmaly diýip bizi eden netçiler-de Türkmenistan onda satsyllar, biz hem oturalymy? Yok, men goşulamok ine siýasatda. Men bir tarap diýip oturmalymy? Bir tarap bolan ber tarap bolar diýipdir. Şol oň ýaly zat ýalňyşsa da siýasata goşulamak, o sen okayan bilimiň näme üçin onda? Diňe özüň üçin okayan. Dogry zatmy şu, näçe derece dogry? Yani neme däl yani bu siýasat meselesi däl şu an. Yani ehli umumy halkyň berde o siýasat hem ýok. Biziň etjek bolýan zadymyz ine daşary ýurtlarda men näme diýsem kem $200-300 öýünden bir näçe ýyllap uzakda bolup işläp
Ona mine çağasını görüp bilen ok, enatasını görüp bilen ok, gidip gelip bilen ok da. Yine şu zatlarda yaşamak için näme etdik biz? Yani bizim hem şotayda topraklarımız bara biz devletimiz biri basıp almadı. Bara toprağımız. Ne için biz şu topraklarda yaşamalı değil? Şu Tutay'dan Türkiye'ye gelip edip yürüyen işimizi biz Türkmenistan'da etsek Türkmenistan için peyda değilmiş. Berde öndür yani şu futbol öndürüp yürüyen hem bağır yankı corap dokayan hem bağır Türkmenleri tanıyan. Çolar şu işi Türkmenistan'da etse o Türkmenistan'ın umumu hasılına yazılacak zatlara, vatandaşlar. Şimdi şu an biz siyaset deyip dışarıda oturacak mı şey ettir? Ömrümüz yana ettim. 2 günlük yaşaya sonra bir yarım gün dışarıda yaşayacak. Bahram ildeşimiz yok orada yazıptır. Aydın diye 40 yaştan son ömür tiz geçecek diye. Ya o. Hakikaten. Yok aslında 40 yaştan o yaşın ulu olan sayı eyyem ne diysem ki o kinin sonu yakınlaşan sayı adam şunu duyup başlaya da eyyem akılam ösüye. Akıl ösen sayı vaktin eli geçeceğini duyup başlayan. Son şonda birazcık nämetden ýöne 40 yaştan soň gynansak da öňki ýaly güýjüň nämen bolmaýar da ýine 20 ýaşar bilen 40 ýaşar adamyň bir hereketleri meýem üýtkep başlaýar özüň ýanky ýuwaşlaýan da. Şoň üçin biz o wagt haçan geçerkädi garaşmaly däl-de şu günden alada etmeli şu zatlar ertirki günümüzü. Halk vatan diyen ildeşimiz ezi. Asıl şol tasa yani tasa diyenimiz yaş alımlar kuramasıdı. Hareket etmeli diye. Onların profesörler bilen, güçlü akademikler bilen arası gowy bolýar. Makalalar çıkarıp bilýärler. Açıktan çekinseler gizliğinden etmeli diýerler. Ama yine ildeşimiz doğruydu. Eğer onu siyaset görýän olsalar yani siyaset değil, olaryň aklyetýändir şu zadın yani şu işlere başvurmagyň siyasi dälliğine yani şu ýagdaýda. Yani olar hökmen surat etmeli. Ine mesela menem wagtym bolsa ýöreýte bir kellemde analizler var da soňky gören nemelerim şu jemgyýet barada. Şolary ýazyp o üstünde işläp bilerdim yani wagt ýok gynansak da. Hökmen suratda yani bunun bir adamların etmeye gerek. Türkmen cemiyeti hiç kaçan analiz edilmedik ve analiz edilmem orta ara alıp tartışılmadıktır. Yani şunun yalı. Neme var? O açıçanlık ya prozraçnılık ya da şeffaflık meselesinde Türkmenistan en soňky näme geçipdir ildeşler. Bugün nämäni gördüm. En son biz var, bizden Demirbazık Koreya var. Men şu iýze gitýän diýes, yndan ok. Ine şonu Türkmenistanda biz birinji diýip aýdarlar. Birinji diýip düşündirerler. Iýze gitseň hem birinji bolýasdy. Doğru. Berde näme sorapdyr kemine? Aýjahan Bulut canlı ýaýyna çykmak üçin nähili goşulyp bilerin diýe. Onu şu sen nomeryňi ýazmaly etdiň şeýde. Aýjahan Bulut benim nomerim bar bolan bolmaly, gürleşdim. Ýalňyş ýadymda bolmaýan bolsa. Şu nomeryny ýazsaň ýaýyna çykjak bolýar. Menim näme geçip bilersiňiz? Yenem bir nämen aýdaýynda ýene baý garyplyk bar da baýama üçin Türkmenistanda halal baýap bolan ok baýamak näme ýene täze Türkmenistanda näle bolýar? Şonu ýene bir watandaşymyzam gyska wagtda baýaja bolýarlar adamlar diýe. Vatandaşlar baýlyk diýen zat mysal üçin aýdaly bir näme bir adam bir ýere iş etmek üçin bar ya bir iş bir problemany çözmek üçin bar ya 5 minutda problemany çözýär, soňra şu taýdan bir ulakan bir $1 milyon pul isleýär. Soňra soraya da sen diye 5 minutda çözen zadyň näme üçin 1 milyon isleýän diýdi. Olamaýdy. Men 5 minutda çözmek üçin 30 ýylymy harjadym öwrenmek üçin. Ya 20 ýylymy harjadym öwrenmek üçin diye. Men pulu şoň üçin alýan diye. Hakyky baýlyk watandaşlar öňünden ýankyna bilim baýlygydyr. O soň materialny baýlyk soňundan gelýändir. O şu baýama üçin emine täze Türkmenistanda bizim göz öňümüze getirýän bir şol sistemalary gurup bilsek şu taýda diňe bilimli adamlar baýap biler. Sözüň hakyky manysynda baýap biler. O baýlyk diýse maşin bilen jaý diýip düşünme. Baýlyk diýende ýanky
bir startuplar olar. Olay hem adamın özüne bağlan zatlar. Ya da şunyalı bir firmalar zatlar kurdular. O 100 yıl, 200 yıl devam edip bilecek şekilde olur. Şolar. Olan aktıkları çoğuluk hemmesi şolu işin içinde olur. Yine şunyalı baylık adı yankı neyme geçip bilecek, tarihe geçip bilecek. Ya Halk Vatan İlleşimiz yazıyor. TASA hakkında yine de. TASA İlleşler biliyorsunuz. Yaş alımları kuraması. Profesörler dine sapak okudan oklar. Olar politikler bilen, ulu organizasiyalar bilen, jurnalistler bilen yakın aratnaşıkta bolyarlar. Şoların simpatiyasını kazanıp Türkmen halkı için bir kızat edaydi diye. Doğraydı ya. Yani biz yalvarıyız diye. Halk yalvarıyor yani. Şu dereceye geldik de indi. Yine de Halk Vatan İlleşmesi yazıyor. Alimlerin adamçılığı, hukuksuzluğa karşı duyguları yönöke adamlarınkidan güçlü bolya diye. Onam doğraydı ya. Onda ne için ular entegem bir yıl oldu. O tasada entegem çıkış ediyorlar. Hatta primo efir ediyorlar. Yani gören adam katı az. Sebebi ne için az halka peydalı iş eden oklar aslında. Yok Yani o şonan ediyen vatandaşların işlere peydal bolup biler yani o peydanı alıp bilecek bir cemiyet yok ortada. O cemiyeti biz döretmeli ve şu cemiyet döremek nemesinde yani. Tasacılar eğer dinleyen olsa emerging deyip aydılıyor. Şol cemiyet emerging edip dur. Yani buna bir neme vermeli mi kendi yani? Yine yok şona da şu vatandaşlar gönüş olarak da yazıp bilersiniz. Öz kanallarına girip doğru mu yok ben kendine? yazdım vaktinde yazdım bundan bir yıl iki yıl önem yazdım. O aranıza koşulmak isteyen diye yazdım. Cevap vermediler demek siyaset deyip fikreden olmaklara mümkün. O ben nerede size doğru yolu alıp bilerim deyip hakikaten yazdım yani. Maile mi uğrattım. Komentaryalarında da yazıp gördüm. Cevap vermediler. Yöne katık o işleri de alıp barayalar. Eden işlerinin yöne peydası yok. Ya peydası yok. Süs diyen mi? Süs diyenler mi ne Ama diyenler? yani adam Suyunur. Türkmen Amerikan bilim adamları yani alimler kuraması deyip geçiyor. O hakikaten hem yukarı neme çağı psikolojisine çağı nemesine çelli gidiyorlar da ben köp nemesini dinleyip gördüm olurum. Yani ne çağı bir yıl oldu bir yıldan her aydayız. Şunun yalı. Ama vatandaşlar biz cemiyetimizi birazcık ben cemilecek olan şutaydı. Şol yine cemiyetimizi cemiyetimizin el cemiyet olacağı bizim her bir yerimize bağlı bir zattır. Dışarı yurtta gezen vaktiniz yine şu yankı Türkmen'e size neyli seredilyen olsa şol bir mirastır. Goğu seredilyen olsa da miras, servet seredilyen olsa da bir miras şu bizden önkün emeden kalalarından. Yine şu zatları koruyacağım dine bizim özümüz. Şunu düzeltip bilecek, özgördüp bilecek yine bizim özümüz her kim özünden başlasa şu zatları yavaş yavaştan. Son ben neyime aytacaktım? Bir zatlara aytıp geçecek mi ya adıma düşünük şu vat. Şu cemiyet var arada. Baştan ben yazmam alıp bilmedim de bunun işte vakti aklıma geldi. Hı hı. Şoňa alyrak vatandaşlar daşardan hiç kim hiç hili näme kime garaşmak men pikirimçe ýalňyş bolup bilermik edýände. Aha var. Olar o alımlar diýeli, beýlekler diýeli bolýa goşulmaýan bolsa, bugün goşulmasa ertir goşular. Goşulmasy da olan her bir adamyň özüniň üstüne düşen jogapkärçilik we borjy, o özü ýani haky diýende. Ova koşulmaya deyip kahır etmek nemedel. Ya hatta yanınızda şu zatlara koşulma deyip nemediyen tanışlarınız, yakınlarınız, dostlarınız vardır. Vakti gelende yine görürsünüz o sizden has nemetecektir yani şu işin. Yakasından tutacaktır. Ya ona mı görürüz yani? Biz şu her kim özümüze yetip bilmeli de. Onam näde aýtdym ben. Yani özümüze eýe çykyp özümüze yeterli olup bilmeli.
Yine şonu başarıp bilen günümüz biz diýmek garaşsız diýmekdir. Oldaşlardan kömek soramak diýmek çağan işi vatandaşlar. O kömek soramak diýmek, o yeneden men bir yerlere kul bolmak isleýän ya kol astynda galmak isleýän diýmek bolýar. O ta Şu her bir vatandaşyň şu Türkmenistanyň ine geljeginde de her haýsymyzyň aslında bir rolumuz var vatandaşlar. Onu sen pasiv yerine getir. Hatta yerine getirmemek, ihsat etmemek bir nämedir? Sen saýlap alan ýolundur şol. Şol sen saýlawlaryň netijesi bolýardy ertirki günümüz. Hemme adamı. Şoň üçin hemmemiziň şoňa nämemiz bar, täsirimiz var vatandaşlar. Siz men ihsat köp adamın kellesinde yankı näme düşünce vardı. Ay men näme edip bilerim. Men ihsat edip bilmeýän özüni bir hili kemsitdiýär da aslında şo bilen ok sen. Türkmenistanyň pasporty yankı vatandaşy şo taýda ýaşap öňü ösen adam bolsaň, sen şoňa gönüden täsirin bardyr. Yani onu sana hiç kim aýtmaýar, hiç yerde aýtmaýar. Hemme yerde şo bize dersine siz şey diýäňiz, bize ders diýerler. Yok vatandaşlar, o zat ýalňyşlar. Her biriniziň täsiri var. Yine ınlanmasaňyz şu zat barlak görmek üçin de hemmemiz hiç sad etmän, yine 10 ýyl sesimizi çykarman oturup göreli hiç sad üýtgemez. Ýöne haçan da şu adamlaryň iň azından bir 70%, 60% yok şu günden men hereket etjek diýip ýola çykan güni, yankı ýola düşen güni, ýola düşende men näme manada aýtjam, göçme manada düşün, o ýola diýse näme diýem. Yani bir işlep başlan günü şun uğrunda yine öz pikirini yazıp yine şu parlament şun ýaly bolmaly ya da şu zat şun ýaly bolmaly diýip çoňa bir pikirini yazıp yani kitaptan okap tapıp araştırıp şu zatları edip başlan günümüz 3 aya yetmez, 3 ayda ýem düzeler şu Türkmenistan. Yani bu yük hemmemizin üstümüzde vatandaşlar. Ýanynızdakyny ýok diýse de howa diýmeli. Şol diýmeli. O näme üçin ol ýok diýe de siz kabul etmeli. Dogry zady, yani dogry zady siz oňa näme etmeli de aýtmaly, hukman suratda. O täze Türkmenistan ýerleşimiz ýazýar. Sabırlylykmy, gorkaklylykmy diýe. Gorkaklyk yani? O sabır. Yani sabır diýip aýdýas da biz aslında bu sabır däl yani bu ýerleşler. Sabır gowy zat yani gowy niýet bilen edilýändir sabır. Dälmi? Bir näme gowy zat üçin edilýändir. Meniň nämem şo sabırda. Men şundan sabır etsem netijesinde gowy zata garaşýan. Dogry dälmi? Yani Nämenin şu sabır diýilen meselede on ören bir yankı ince nämeleri vardır sabırın. Şonu görüp bilmeyen olsan düşünüben bilmeyen şu zada. Sebebi yine ýöne Kayzadaýdaýynda 93-nji ýyl, 94-nji, 90-njy ýyl şu Sowetski Soýuz dargan soň dünýä bazarynda bir boşluklar emele geldi da, ýani neft gaz meselesinde. Türkmenistan şol döwür ya da hatta şu 2000-nji ýyllareçe bir zat edip şu gazyny, neftini şu dünýä bazarynda bir konkurensiýa laýyk gelýän şekilde çykaryp bilse, şu gün Türkmenistan häzirkisinden baý bolardy. Geljekde de birazjyk şoň peýdasy bolardy bize. Ýöne näme etdiler, satyp bilmediler. Şu wagta hiç satyp bilmeýär. Ýani men aýtjak bolýan zadym öz başda satyp bilen nokta. Gazyny hem neftini hem. Yine sabır edip garaşmak, bir zada satmamak, her bir zadyň hakyky durmuşda her bir zadyň öz wagty bardyr. Yine Bill Gates Microsoft'u 5 ýyl öň ýani bazara çykaran bolsa, şo üstünlük kazanıp biler miydi? Kemine şonu aýtmaňa. 5 ýyl öň çykaran bolsa ýani. yok. O wagt entek Näme diýär? näme taýýar da şoňa taýin däl şo. Ýani dünýä taýin däl entek. Şoň altyapysy taýin däldi. Ýöne şonu eger gelýän diýip aýdylýar olara. Hawa. Ýöne eger şonu ýani Microsoft 5 ýyl soň dören olsa ýene 5 ýylam däl, 2 ýyl hatta tapawut etsin, şol başarlykly näme edip bilmeýär, ýerine başga bir zat geçendir. Şoň üçin her bir zadyň öz wagty bar. Ine Türkmenistanda da şu günde şol wagtymız biziň öňümizdäki ýyl. Onu ýene sabır edip 2-3 ýyl garaşyp göreli, häzirki goýberen kemçiliklerini häzirki şu Türkmenistandaky diktaturan sistemasy bir topar kemçilik goýberdi, bir topar ýalňyş goýberdi. Şo ýalňyşlary biz peýdalanaymaly, onalar düzeldip bilýän 2 ýyl, 3 ýyl geçse. Yok, o sabır etdikçe o depäňe çykýar. Yani onun ýaly pikir ediň siz. Sabır eden wagtyň näme bolmaýar, düzelmeýär.
Beterleşen neme sistema geliyor. Korkaklık mı? Men korkaklıklığını neme demok sebäbi özüne gerek olsa batır olup bilýärler. Kän gördüm. Yani şu zatlara karşı hareket etmeli olanda neme diýerler? Korkuyan diyen sözü ulanýarlar. Yani o sözü asıl manysynda ulanýanlygyna ananamok men. Maria de Remarque illeşimiz yazıyor. Siyasi sistemany täzeden gurjak bolsak, onda ykdysady binyadyny gurmaly diýär. Ol da bazar ykdysadyýety diýär. Yani bazar ykdysadyýety bolsa, köp zat doğrudan ama o. Yani illeşler meniň nemem de aýdyň yani. Benim şunu ýalyp bir düşünjem barda. Hemme zadyň aşagynda, yani hemme zadyň platformasy ykdysadyýet mekan diýen. Neme vardı, hatta bir kitap var. Demokratiyanın ykdysady nemesi diye, nähil başlangıcı diye, hem diktaturan ykdysady başlangıcı diýilen ýalyk bir kitap vardı. O Yani kemine aslında şu hem mezadyň aşağında şu ykdysadyýet ýatyr. Ykdysadyýet diýmek näme diýmek aslında? Ine sen iyi biçen zadyň, zerurlyklaryň. Sen eger iyi biçip bilmeýän bolsaň, birinji şu iyi biçip başlaýan siýasat diýen zat soň çykýardy. resurs diýilýär bulara bu. Resurs nemesi. Sen iyi biçen zadyň eýem ykdysadyýeta girýän bolsa, diýmek sana şu birinji nowatda hemme ýerde, hemme zatda gerek zat ykdysadyýet ýöne şu zatlary ýanky düzenläp, düzgünleşdirýän näme-de indi siýasatçy diýilýär-de. Doğru. Elbette o her bir zadyň nämesinde şu ykdysadyýet ýatyr. Türkmenistanda da sistemany biz ýetmeli diýende içinde hemme zat var, vatandaşlar. Ykdysadyýet var, mysal üçin Merkez Bankynyň ýöneköy zat Türkmenistanda şu Merkez Banky diýen zat ýok, hazyna diýen zat ýok, gurulmandyr şu zatlar. Ol Sowet Soýuzyň bank sistemasyny alyp geçiripdirler. Sovet Soýuzda da bank sistemasy ýok. O taýda da hazina sistemasy var. Ýöne bank sistemasy absolut ýok. O ady bank bolup biler ama vatandaşlar siz bank diýip adamlar hem şo döwür bank diýýärdi. Hatda şu kommunistlerin özü hem belki banklygyna inanandyram. Ýöne bankyň näme diýdiğini düşünmeýän adam ona bank diýip bilýär. O aslında hazinasy bardy we şo hazina işleýärdi. Türkmenistana da şo geçipdir. Ýöne Türkmenistan şo hazinany da ýok edipdir. Türkmenistanda şu wagtda Merkez Bankynyň adam bar, hazinaň adam bar. Ýöne özü ýok şu zatlar. O kiçi struktura däl, kiçi institut däl, Merkez Banky we hazina o ýöneköy bir institut däl, vatandaşlar onu bir günde gurup bir günde ýykarýaly. Bu zatlaryň hemmesini öz içine alýar-da bu, näme? Aydın bir zat aklıma geldi. Indi hazır kapitalist yurtlardan, ya ösen yurtlardan bir bankir gelse, görse siz bank görmensiniz entek deyip aýtjagy belli de. Bizim sistemimizi görüp. Yani vatı neme? Gynandyrjy. O vatandaşlar biz şu birazcık tijenmeli sebäbi gaty iza galdyk da bank sistemasynyň bir taryhy, näçe ýyllyk taryhy var. Ýöne Türkmenistanda şu günkü bank ýok da. O nädip işleşýär o taýda adam. Yani viza kart meselesi. Viza kart o bankyň ýoklugynyň bir nemesidir. Ya da dollaryň gara bazar diýip daşardakyny aýdýar, halkyň ulanýanyny aýdýarlar. O döwlet nyrhy diýibem. O diktatoryň emel usulda eden ykdysady nemesini aýdýarlar yani. Şu zatlar bolmaýar, eğer bank sistemasy gowy işleýän bolsa-da, bank sistemasy ykdysadyýety dogry nemede işlemäge neme diýär, mümkinçiliklerini döredip berýär. O ynam döredýär nemede, ykdysady arenada. Şol nämenin adamlaryň her birine men kimse şu ykdysady nämelerem okuwçylara da ýani mektep programmasyna da girgizmeli diýip pikir edýär-de Türkmenistanda. Yo aslında barmykan diýen ýa hem köp sapaklaryň atlary bar da edilneme ýalyk bizim konstitusiýamyz ýaly. Üçinji ýene girgizmeli de. O taýda muallim men şu wagt bilemek näle muallim okutdy. Ýok, muallim bilýän däldir, onu bilýän men. Bilmem mümkin däl o zady. Bank sistemasy diýende vatandaş biz berde işleýän wagtyny sarf edýän, saglygyny sarf edýän, işleýän, sen pul alýan da. O pulu dünýäde pulu iň effektiwni ulanyp bilýän näme? Banklardyr we finans institutlar diýilýär-de, finans institutlary pulu iň effektiwni şekilde ulanyp bilýär.
Biz berden yine $300 Türkmenistan'a uğratacağız. Siz pikir ediyorsunuz son $300 işini görüyor mu? Yani medium of exchange değil ya da pulun nämesine. Yani 3 esas nämesinin biridir şu. Yani aracı değil ya da. Aracılık funksiyasını Türkmenistan'da sizin koyuveren $150 ya da $200 koyuverdiniz. Şu ayda $200'luk iş edip bilmeye. Sebebi bank yok. Eğer bank olan olsa şu gün $200'luk işini edip bilirdi. Şu an belki $120-130'luk işini diye Türkmenistan'da. Şoň üçin şol bulan-bujurlygy görýäňiz ya, dollaryň bahasy ine bir gün ýanky 20 manat bolsa 2 gün geçmänke 28'e çykyp bilýär, soň 23'e düşüp bilýär. Ýanky şu aradaky tapawutlardan pul bir ýere diýmek ýok bolup gidýär. Şol bu zatlaryň, şu zatlaryň hemmesiniň düzelmegine iň soňunda iň köp peýda berjek bize peýda berýär. Şoň üçin biz halk bolup şunu halk düzeltmeli diýip pikir edýän. Halk vatan elleşimiz ýazýar. Tasa jyny düşüpdir edilmeniňki ýaly onuň. Tasanyň edýän gowy çykyşlaryny görmäge internet ýok diýär. Ol dağın depesinde Umut Balnisa gurup gelen mut nemendi bejergi var diýär ýani. Aýtjak bolýany Türkmenistanyň içine neme diýär ýani ildeşler biz Türkmenistanyň içinden bir neme garaşmak dogry däl ýani çykyp biler ýani şu wagt elinde bar maglumatlary eliňe alyp sereden wagtym Türkmenistanyň içinden neme ýok. İçinden bize kömek gelmeýär. Iň akylly, iň gerekli adamlaryň hemmesi taşynda şu wagt. Yani internet yok diýip aýdypdyr. Men tasany keşfeden wagtym ýyl 2014'ti. Bu zatlar bahana bolup bilmezmiken diýen ýani. Ol tasada kabul etmedi yani hiç bir ses çıkarmadı. Olan bir ayrı mesele de. Ama hiç zat etmezlik sen yok hasap diye Aycihan Bulut ildeşimiz yazıyor tasa üçün. Sen o elinden iş gelen olsa da ortada eden işin yok olsa onda sen yok demektir. Ve şimdi правитель yazıyor Saudski Arabiya, Saud Arabistan bay devlet yöne söz azatlığı demokrasiya barmış o tayda. Yok. Saud Arabistan'da söz azatlığı yok. Demokrasiya da yok. O tayda kimlere var? Yani käbir bayları var da şolar tarafından dolandırılıyor. Diktatör değilse de on yalı bizimki yalı diktatörü değil o tayda. Neme? Yani olan sisteması biraz tapa-out bırak. İktisadiyet dolandırıyor o tayin diyeyim. İktisadiyet kimin elinde olsa şollarım söz eyesi de. Saud Arabistan yani Saud krallığı diye aýdylýar da. Saud bir maşgaladyr ildeşler. Saud nemäň ady, familiýanyň ady, bir maşgalanyň ady. Bir maşgala tarapyndan nemedilýär, dolandyrylýar. Yani onların şu kanunlarında da şu zatlar görkezlen da bizimki yalan kanun, yalan konstitusiýa yok o taýda da. O bizimkiden has nemede. Yani biz o zatları näme etmeli değil de biz Araplar ýaly bir näme döwlet gurup bilmeýäs. Olan taryhyny zadyna seredip görseňiz bizde şoňa şert ýok. O Araplar ýaly Araplanka düýbünden başga kil olan nämesi, döwlet guruluşy. O Aycihan Bulut ildeşimiz ýazýar. Savur etmek, ýyjak almak bor diýär. Murat Rezak ildeşimiz ýazýar. Elektrikli maşinlar döreýär. Nevit gazda talap düşýär ildeşler diýär. O bu taýda aýdym geçen bir aýdan sözüne ýatlap geçecek. Ekranda aýdyp aýtmady ýadymda ýok. O neme döwrü bardy da kömür ýakylýan kömür bilen kömürli otlular bardy yani otlu sözü şu kömürden gelýär aslında. Kömür ýakýardy, ot ýakýan içinde. Kömür döwrü kömür gutaran üçin gutarmady. Onun yerine nevit gelen üçin gutardy yani. Aslında kömür entegem bar. Entegem çıkarlýar käbir nemelerde ulandy ýa. Yani öňküsi ýalak giňiş ulanlany ok. Edil şonuň ýalan nevit gaz döwrem. Başka bir nemelerin näme diýler ona energiýa gaynaklarynyň çykmagy bilen, çeşmelerin çykmagy bilen onuň döwrü gutarjakdyr yani bu. Alternativler varsa has amatly.
Şu wagt eýem çykdy vatandaşlar, şu neft gaz diýäs-de, neft gaz indi o zatlar näme üçin? Onu diňe energiýadyr bulan hemmesi bir energiýa öwürlýär-de. Şu neft hem şoňa gaz hem şoňa funksiyasy adamlara mysal üçin hiç kime neft gerek değil. Öýüni gyzdyrmak üçin ýanky temperatura gerek. Hiç kime de benzin gerek değil. Bir yerden bir yere gitmek gerek. Yani adamların isleyen zady bir toçkadan bir toçka gitmek. Yani şu gitmek için maşinada neft gerek de. O näme zat değildir. Neft, gaz, hemişelik zat değildir. Ona galan olsa 10 yılı galandır. Yine isterseniz bir yere yazıp koyun. 10 yıl in köp gitse olan. Eğer şu hazırki edilýän işlerde şu täze alternatif energiýede edilýän işlerde eger hiç gili bir näme çıkmasa 5 yılın içinde belki olur. Olmasa da 10 yılın içinde hem dünyada ýanky şol bir hazırki füzyon reaktorlarıdır ödülüp başladı. Şu füzyon hem isterseniz öğrenip bilirsiniz internetten zaten. Ýanky füzyon değil de uranyum näme değil de tor şoňaldy radioaktiv element değil de vodorod bilen işleyen bir näme döretýärlerde oňarýarlar şu wagt. Şonu oňaryp bilseler benzin diýilýän zat absolutny benzin ýanky gaz bolsun, tebi gaz şular ýok bolýar-da, hem gerek däl hiç kime. Mava Olam 10 ýylam galan okdaýna şu wagt satyp bilseň satdyň şu zadyň 10 ýyldan soň hiç kime gerek däl. Beýleki nämeler çykýar we dünýäde täze super güýçler dörep başlar şu wagt. 10 ýylam getmez oň üçin. O esas iň näme zatlardan biri hem energiýadyr ýani dünýä. O hazırki nämede şu kim energiýa elinde bar olsa şoň güýç bardyr elde. Ve Türkmenistan hem näme üçin gol astynda tutýarlar? Sähä Türkmenistanda energiýa çeşmeleri gatykän, görnüşleri gatykän. Ondan soň bu halky gulam edersiň, sowatsuzam edersiň, ýene başga zat edersiň. Ýani halkyň içinde direnç bolmaly şu zata garşy. Ve bir näme okap berýän Halk Watan Birleşmesi ýazýar. Maslow'in gerekçilik bağışlarsınız gaýda. Gerekçilik hiyerarşisi diýip okajak demek şu edil rusça sözlerine medip bilemem. Diýen bir teoriýasy bar diýär. Gerekçilik hiyerarşisi diýen bir teoriýasy bar diýär. Garny aç adam hak hukuk barada pikir eden ok diýär. İlki garyn, soň jan, soň maşin, soň ilm, soň sunwat, soň hak, söz, zat, azatlyk gelýär diýär. Doğraydı. Aslında bunu o adam üçe ayırayan olmalı. Birinci açlık ya da karnın dokluğu. İkinci sağlık. Üçüncü hem şol neme geliyor. Hak hukuk meselesi, sunuvat, ılım, azatlık geliyor üçüncüde. Doğru. Yok, bu zatlar kemine nämedir edilýän bir tertibidir. Haýsy kitapda näme etdiň men menen bir ýere bellap goýaýyn şonu. Maslow'in gerekçilik. Ýöne bir näme seredip gören wagtyň nirde şu açlyk bolan bolsa, şu ýani kynçylyk, açlyk, ýanky haklary, hukuklary nirde kem bozulan bolsa, şu taraplarda demokratiýanyň birinji dörep başlan ýerlerdir. Yani Sebäbi adamda akıl var da. Akıl bolan üçin aç galan wagty ýanky jemgyýet başga hili pikir edip başlaýar da. O bir näme bolýar? Şonu güýçlendiriji bir zatdır da. Açlyk diýilýän zat ýa-da kynçylyk jemgyýeti başga hili pikirlendirmäne getirýär da. Soň ine agzy birligen başlaýar şu taýda kynçylygy görenden soň. Bire kömek etmek ve pikirlenmek ve şu zadyň soň esas sebäbine ine çörek ýok diýip hiç kim aýtmaz ine. Hakykatdan şu açlygy gören halk men çörek tapamok diýme. Näme üçin çörek ýok diýe. Biz nämeni ýalňyş edýäs diýip başlaýar. Soňra mine Türkmenistanda şu halk aç galan ýagdaýynda da ýanky buğdaýna ektiler ine. Şu aç galanda ýanky açydak buğdaýlar göz öňüne gelip başlaýardy ine. Şu taýdan buğdaý bar ýöne şunu hökümet süpürüp alyp gitdi diýe. Biz näme üçin berdik diýip başlaýardy. Bizim häzir şu günkü düşen ýagdaýymyza 3000 ýyl mundan Müsürde de hem düşülmendir de. Annemelerde geçer rivayetlarda ya da nemelerde. O neme Yusuf peygamberin nemesinde hadisasında
O açlık kıtlık başlaya şonda Müsür nemesi padişahı diýip aýdaýyn. Şolam nemesinde duran buğdayları mukdarlı bir şekilde paýlap beripdir de halka. Yani şolam bilýär halkyň aç kalsa döwletiň ýok boljagyny. Onuň hem padişahlygynyň hem aýryljagyny. Ya biz häzir şol ýagdaýyň hem aşagynda, yani hiç akıl almaz. Yani şu zada näme üçin diýip aýdyň sen aýdyşyň ýaly näme üçin diýip soragam bilýän adam gata az. O bar olanlar adam aýdýarlar, näme üçin diýme diýerler. O ýa-da Türkmenistanyň içinde bolsaň ýaşuly bilýändir edýäni işin diýerler. Ýaşuly. Seniň ýaşulyňa diýip aýdasym gelýär. Kemine bize 2 saattan beri berdi men pikirimçe. 1,5 saat boldy. O şu taýda goý bolsun edip bileriz. Indi hepdeden bile çıksak gowy boljak. Üçüncü gün mü? Üçüncü gün o yenedem aýry bazar günem çykýas. Onun daşında. Öyle. Şunun Bazar günü bu bazar değil mi önümüzde? Hava her bazar diýen men. Tamam. Temamız ne mi? Temamız bu bazarınki temamız belli. Önümüzdeki bazar gün ildeşler size soru berýäs, bir näçe soru. Hava men şonam Bir näçe soru berýäs. O sorular hem ekrana getireriz. Hem bir tarapdan ekranda sorular durur. 3-4 soru belki neme planımızda var. Şu her soruda belli bir wagt aýrylar. Şu sorular, yani şu soru haýsam bolsa bir soru ekranda duran wagtynda şu sorular hakynda siz jogap berip ýa-da pikirlerinizi aýdyp ýa-da şunun ýaly bolsa has gowy bolar diýilen nemeni berip bilersiňiz. Yani bu zatlaryň hemmesi ildeşler täze Türkmenistanyň taryhyna girjekdir. Edil köne Türkmenistanyň hem täze Türkmenistanyň taryhyna girişi ýaly. Nesip bolsa. Hökman suratda yani halkyň bu işin içine goşulmagy gerekse, halk bu işin arkasında durmasa, o aýdyň saparaň aýdyş usulunda aýdyň size gowy bir döwlet sistemany gurup berse de o aýdyňy aýrandan soň sistemasam bile gidýändir. Şonuň üçin bir gowy sistema gerek, onu gurup biljek ukybymyz bar. Yani onun arkasında durup bilecek, şoňa eýe çıkıp bilecek halkam gerek ona. Hiçbir sistema halksız bolýan däldir. Yani sistema diýenim gowy bir döwlet. Sagdyn bir döwlet. Näme ýazýar? Bayramhan ýazýar. Bir tema diýeneme teklip etjek diýe. Vatandaşlar o şonu hem näme bilersiňiz, ýazyp bilersiňiz. Ýa-ni eger bir gyzyklandyrýan, hakykatdan gyzyklandyrýan bir temaňyz bar bolsa, ine şu zat hakynda bir gurrun etjäň diýip bizem şonu ýöne oň üçin elbetde bizim bilmedik temamyz bolup biler. Ýöne bir 2-3 gün wagt berseňiz näme der mene taýýarlanyp bilýän bir 2-3 günde. İstendik tema bolsa da. Şoň ýaly özüňiziň hem sizi gyzyklandyrýan bir zat bar bolsa, ýa-ni taryhdan olsun ýa-da bir başga beýleki döwletler bolsun, nädip boldy, näme boldy diýen sorular uzas ýa-da Türkmenistanyň içinde belli bir problem, şo probleman näme üçin döret we näme netijeleri bar. Şu zatlar hakynda öz nämeňizi aýdyp bilersiňiz, ýa-ni temalary teklip edip bilersiňiz. Biz hem şoň üstünde soň haýsy nämeni halasaňyz, gyzyklandyrýan bolsa, şoňa göre özümizi taýýarlarys. Men biogaz Hoş taýda bu taraýalynda. Biogaz ulanýan diýipdir. Ona o ildeşimiz bereket diyen. Onu son komentaryaların aşağıya yazayım. Biz şu taýda neme daýaly gutaraýaly. En son bir komentarya var. Şona bakaýyn. Täze Türkmenistan ildeşimiz ýazýar. Halk bolmasa siz bir köplük diye. Doğray diye. Yani biz bir topordan başka bir zat bolup bilmeýäs. Ine taýsanyň bolşýalyk. O halk ýok ýanynda. Yok, şu halk olmasa Türkmenistan hem hiç zat. Halk olmasa şu taýdaky näle diýsem ki şu jemgyýet hem bolmaýar. Şu halk hemme adam halkyň içindäki hem ýa-ni adamlar da ine şu siziň hemmäňiz. Şo olmasa hiç kim hiç zat ine Türkmenistan düzeltjek hem şoň üçin hem hemişe aýtýarsda Türkmenistan düzeldip biljek. Ýa-ni
güç yine halktır. Diktaturanı ayırmak isteyen olsan halktan başka hiç kimem ayırıp bilmeyen. Ova Ol doğru. etmeli işi halkın. Halkın işi o. Diktaturanı, demokratiyanı kurmak, demokratiya adından geliyor. Şonu hem öğrenin vatandaşlar bilmeyen olsanız. Hmm. Demokratiya adından geliyor. Halkın kuran bir sistem aslı. İstesen hem istemesen hem demokratiya olayandır. Ova Yöne yok. Başka bir kuryan olsa demokratiya olup bilmeye. ova Yöne köy. köpçülüğün kuran devleti demek. Yani şu devletin işleyişinde, kuruluşunda köpçülüğün katnaşığı olan demektir yani. Şonan bilen oklar demokrat deyip sözü ulan yağlar şu aydıptırlar bir yerde demokrat ediyorlar o aslında onun nämeliğine bilen oklar köpse. Onu demokratiyanı Ha. kurup olmaya, hiç kime kurup bilmeye. Halktan başka. Hava Halk hava. kuruyor. Özem halk men yine halk yola çıksa halk yöne kayzat da halk devlet kursun şu devlet hükmanı suratı demokratiya uyandır. Şunun için biz aytýarys ne täze Türkmenistan'ı halk olup bilelikde kural diýip. Hava. Men size onsam şu var. Men size demokratiyanı kurup berýän diyen adama hiç bir ýagdaýda ananmam. Demokratiyanı kurup berip bilinmeýän Demokratiya adam. sözüne düşünýän adam şoňa Hava. şoňa näme diýip bilýär da ýem Hava. düşünüp bilýär näme diýjek bolýanda. Hava näme diýjek bolýar? Men size kurup berýän diýmek demokratiýany. O Demokratiya kurmalyň vatandaşlar. Vatandaşlar şu bile halk olup yine halk olup bileleşip devlet kuralı demokratiýanyň adyna aýtmaly. Yine görersiniz şu devlet iň bir demokratik devlet bolar. hava. Hatta adyna aýtmasaňam tapawut ýok. Sebäbi halk kuran üçin onu halk eýesem halk bolar. Hemmämiz bile. Yine şoňa ýaly etmeli bu işi. Aha. Bolýan da eziz ildeşler, sağ olun, nesip bolsa şunun ýaly dowam edeli. İçiňizden hakykatdan hem mesela Murat Rezzak ýaly, ýene-ýeneler ýaly ildeşlerimiz goşulmak isleýän bolsa, şunun ýaly nemelere goşulup, o hepdeden bir gün aýryp bilerse olara. Şunun ýaly bir teklifim var içimden. O ýöne o halk bilen bile bolmak neme şerti bilen. O ýalňyş pikirler, düşüncelerimiz bolup bilýär. Olara hem nemetmek, ýalňyşymyzy kabul edip bilmek şerti bilen. O vatandaşlar şu ýalňyş düşünjelerde mene hemiş aýdýan men ýalňyşyp bilerim. Kemine de ýalňyşyp biler, sapara, beýlekler, sizem ýalňyşyp bilersiňiz. Yine şol en esasy zat bärde birek bilen ýalňyşyňa ýalňyş diýip bilmek, dogrusyna da dogru diýip bilmekdir. Näme gerek däl ýene berekella tööleme taňry ýalkasyn men özüm şahsan şu sözlerden birazjyk uzak durýanda. Şoň üçin men vatandaşlara da hatda käbir ýerde belki aýtmalydyr edýän işlerinde ýazýan kommentariýalarynda hakykatdan hem bir manaly zatlar ýazýar. Ýöne mende şu zat ýok diýensak da dogru bolsa dogru, ýalňyş bolsa ýalňyş sizem aýdyp bilersiňiz. Oňa gaharny ýeler ýaly biz näme däl o zaty geçdik diýip bilýän-de. Ýani ýalňyş zady bir ýalňyşan ýerimizde öwretseňiz men oňa minnetdar bolarym. Hava. Bolýa vatandaşlar sağ olun, emmeňize giýjäňiz rahat bolsun.